Hawa, özüň gowumyň? Hawa, ýagşy, gowy. Oh, ýadadym-aý. Seň ýüzüň gowy däl-ow, gowuçylykmy özi? Nirden gowy bolsun? Ýatyp bilemok. Aý, gelinje alada etmeli däl-ä, meni alada etdiňmi? Waý, seni alada ederinmi? Ana, goňşular üçin diýýän. Haýsy goňşy? Goňşulara näme boldy-ow? Näme bolsun? Ýadyňa düşenokmy? Näme? Aýaly Heýjan hatyn bilen Ependi geldi. Geldi? Siziň towuklaryňyz biziň mellegimize geçdi diýip. Hawa! Şonda ýadyňa düşýärmi? 21 sany. Ýumurtgamyzy aldy. Ýumurtgamyzy alyp gitdi, towugymyzyň ýumurtgasyny. Onnoň? Näme onnoň, ýatyp bilemok diýýän şondan bäri. Be! Bir zat edib-ä arymyzy almaly şondan. Şu aryňy alanyň bilen ýatýaňmy mundan? Hawa, ýatýan. Aý, aryňy almaga kyn däl-le. Näme kyn-da, tap-da onda bir zat. Şol ýatmaz ýaly etmeli dälmi? Hawa, degme olaram ýatyp bilmesinler. Wiý. Hä? Şolar ýatybilmese bolýa dälmi? Şolar ýatybilmese bolýa, hawa. Meň bir pikir kelläme geldi. Näme pikir? Ho, ejemiň ejesiniň enesi bir gülýaka beripdi-ä. Hä, miras galanmy? Hawa, hawa. Saňa getirip berdi. Hawa. Bilýäňmi şony getiren wagtlam sen ýitirerin öýdýän diýip näçe wagtlap ýatybilmediň. Hawa, şonda-da ýatyp bilmedim-dä men. Näme edeli diýsene? Näme edeli? Şu gülýakany ertip epenilerde goýaly. Biz şuny ýitireris öýtýäs, gaýrat et, saklap ber diýip. Şu gülýakanymy? Hawa, onnoň olaram alada edip ýatybilmezler. A birden ýitiräýseler näme etjek? Onda gowy-da. Hä? A ýerli tapdyryp bolýa. Bizde ýitse nädip tapdyrjak, kime tapdyrjak? Waý. Olar ýitirse talap edip bolýa, tapyp ber gülýakamy diýip. Sende kelle bar. Waý. Ýör onda. Nirä? Ependi agalara. Eý, Ependilerden näme işiň bar? Hä, bir ýör. Ýaňky gülýakany. Ýör, al, al gülýakaňy al. Sandykda, ýör, ýör, ýör. Waý, gowy don. Degme olaram ýatyp Galan zady ýolda gürleşeris. Hawa, hawa. Ýöredik munda. Ýör, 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 gowy bolaý. Kakasy. Hawa. Şuna gowy tapdyň. Dogry-da walla. Degme ýatyp bilmän çyksynlar, hä? Ýok, ony diýmesene. Hä? Towugymyzyň öz ýumurtgajygyny özümize bermänjik edil edip iýdiler. Senden boldy-da şol. Ýok, dogry menden däl ol. Ne, olaň melleginde geçsin diýen bol. Kakasy. Hä? Şu men Senden haçandan bäri bir zat soraýyn diýip ýördüm-dä. Iki zat sora keýwany. Ýok, bir zat sorasam ýeter. Üç zat sora. Waý, kakasy borla. Dört zat sora. Waý, kakasy. Bäş zat sora. Neme? Şu gün diňe seň soragyňa jogap berjek, hawa. Goýdum, kakasy. Şu jigirdek bar-a, jigirdek. Jigirdek. Bar-a öýde. Bar, gürrüň onda däl-le, kakasy. Hä. Şu jigirdek. Hä. J harpdan başlaýarmy ýa Ç harpdan? O nämä gerek boldy-aý? Waý, kakasy, bilseň gowy-a. O goňşulardan biri sorasa, ýa-da Amangül, Oguljan, Gülşat sorasa men, a näme jogap bereýin? Beh, et soraýmalymaý şo jigirdekçe. A birden soraýsa diýýän-ä kakasy. Aý, etden bişirilýär diýäýmelidir-dä. Etden bişirilýär diýäýmeli. Etden. Hawa. Haý, kakasy! Sen wara köp bilýäň-dä, kakasy. Hawa, köp bilýän. Etden. Wiý, et diýeňde. Hä. Kakasy, bu gün awa gitdiň-ä? Hawa, awa gitdim. Näçe towşan awladyň onda? Aý, şu towşan bar-a, şu bardym. Bardyň. Bardym awa. Şu baryp, birinjiden urdum. Urduň. Urdum. Urduň. Ikinjä degmedi. Ikinjä. Ikinjä degmedi. Ikinjä degmedi. Degmedi. Onsoň? Onsoň şu üçünjinem bar-a. Üçünjini şu gaty uzakdan gördüm. Gaty uzakdan. Hä, gaty uzakdan. Hä. Onuň şol Şondan başga bar-a, şolardan başga. Ýene ýedisini tutan bolsam, on bolýat-da. On! Hawa. Aý, kaka, sen köp bilýäň-a, Aý, köp bilýän, hawa. Köp bilýäň-a, kakasy. Indi bular towuklara geçýän däldir, hä? Hiç geçenok. Geçenok? Geçenok. Ýok, indi olar. Oňardyň kakasy şony, gaty oňardyň. Keteginden hem çykarýan däldir? Çykýan däldirler. Çyk, çykarýan. Bir towuk görýäňmi, bir towuk görýäňmi? Ýok, göremok. Birinem görmersiň. Aý, boldy şol. Oňardyň kakasy sen, gaty Aý, şeýtmeseň olar bilgeşleýin edýä. Goňşularym-a gelýän. Aý, öe. Başagaý. Ýene-de bir zat tapandyrlar şolar kakasy. Indi näme tapdyka? Indi näme diýjeklerkä? Aý, men-ä bilmedim. Aý, bor. Ependi aga! Öýündemikä? Eýledir. Essalawmaleýkim Ependi aga! Heýjan goňşy, otur. Otyrmysyňyz aga? Gowmy? A gelin-ä gelin bardyr. Waleýkim Waý essalam. Ependi aga otyrmy? Salowmaleýkim ýeňňe. Geç, Aý gel geç. Essalawmaleýkim. Aý waleýkim Gowy essalam. Ependi aga otyrmy? Salowmaleýkim. Gowy ýagdaýlar Ependi aga. Aý, Tikki. Goňşy görneňogam aý diýýän-ä bu günler. Öýde dämi gaýdan? Kim? Sen. O nähili görneňog-ow? Sen görneňog-a. Aý ýok, men-ä baýdy, sen görneňok. O nähili men görnemog-ow? Ýok, men-ä görmedim seni. Haçan görmediň? 21 gündür göremok. 21 gün göremok. Düýn. Hawa. Düýn menem seni görmedim-ä, how. Aý, nätdiň-aý? Düýn görmedim seni. Görmedik. Men-ä öýdedim. Menem öýdedim. Bizem öýdedik. Ýa men-ä seni göremok. A öýüňden çykmasaň görmersiň-dä, how. Aý, şo-da kaka. Ýa men düýn geldim-ä. Nirik, bizemi? Ýok, öýüme. A men öýümdä düýn. A bizem öýümizde Ependi aga. Sen goýundan düýn. Görüňogaý meni. Sen görüňok. A senem görüňoga, öýüňde otursaň nädip görjek? Şu wagt bir görýäňmi meni? Hany? Hawa, görýän Ependi aga. Görýäň dämi? Aý, Ependi aga. Menem seni görýän şu wagt. Aý, ol Ependi aga bilen haýyşlyja geldik. Aý, tüweleme, aýdyber. Ýumuşlyja. Ha, ýumuş baraý şol. Haýyşlyja. Haýyşmydy? Haýyş, ýok. Ýumuşmy ýa haýyşmy? Ikisem. Ikisem bolýarmy şoň Ependi aga? Ikisem bolýar. Ýok, goňşy ýumuşy bolmaz, haýyşy bolmaz, arkaýyn aýdybermeli. Şu neme? Diý. Bu, ine, bu öýdäki. Hawa. Şu bir goýuna gidelim ber, ýatyp ukyny alybilen oga. 21 gündür. 21 gündür ýatyp bilen. Goňşy jan diýýän-ä, şu gözüň aşagy halka-halka bolup dur diýýän-de. Bildirýärmi? Bildirýär-dä. Ana aýtdym-a. Aý, men şu ýatana goý, meň halym harapda. Bu ejemiň ejesiniň enesinden galan bir gülýaka bardy. Hawa. Hawa. Muny ýörite sowgat diýip muny berdinem öýdäkime. Hawa berdi. Aý şuny getirelim ber. Haý şuny bu taýda goýsam biri alaýmasyn. Waý bu taýda goýsam bu bir ýitäýmesin. Haý bu taýda goýsam birden ýadyndan çykaraýmaý. Şuny getelerim beri ýatanok daş. Hawa Penna Hawa. ýatyp bilemok. Eý, yzyna tabşyraýmaly ekeniň-dä. Waý. Waý yzyna tabşyrsak alybileris öýdenok dagy. Hawa. Onuň beýdip ýatybilenok. Onuň şoň üçin men aýtdym. Gowusy diýdim muny Epen agalara ertel diýdim. Hawa. Hawa. Epen aga sen şu sakla-da diýdim. Hawa. Şularda goýaly. Hawa saklap beräýsinler diýdim. Sak, haý saklaly. Aý kakasy. Saklaly. Goraýdy bular. Aý gowy, bulyň-a gowy boldy. Hawa. Arkaýynjak ýataýyn. Ony arkaýynjak bu dem diýsin alsa bolmasa ondan soň. Oňardyňyz şony. Hawa. Ine aňyrky Oguljan bar-a goňşymyz. Hawa. Şo ynha bize ýüzük getirdi. Saklap beräý. Hawa, hawa. Ynha horjuny salypjyk goýduk. Aý oňarýaňyz-a. Ertesi gün iki boldy. Iki bolaýypdyr. Birine alyp gitdiler, birinem maňa goýup gitdiler. Öz, özüne galdy ynha. Weý, ynha, Amangül goňşy. Ine, syrga getirdi. Hawa. Onuň, ine, ýaňky horjuna salypjyk goýdum. Ine, ertesi gün ýaňky syrga iki boldy-da. Biri özüne, biri maňa. Hawa. Arkaýyn goýup gidiber, goňşy jan. Hawa, ine, Çary bar-a, Çary. Çary. Hawa. Çary. Hawa. Ana, ho gün o düýe getiripdir. Hawa. Düýe getirip goýupdyr. Hawa. Aý şu gün seredäýiň diýip. Hawa. Bir ýer toýa gitjek bolýas diýip. Hawa. Aý ertir irden turduk goý iki düýe. Ana. Iki, iki. Köşekläpmi? Ýok, köşeg-ä ýok, ýöne Düýe iki iki. düýe. Onsoň bir o çepbe. Hawa. O bir sygyr getirip gitdi. Hawa. Aý ertir irden turduk goý iki sygyr. Iki sygyr. A göleländir ol. Ýok, ho, uly sygyr. Aý, goňşujan. Sygyrmy şol? Hawa, iki sygyr. Meňzeşjemi? Meňzeşi Meňzeşje. biri olara, biri bize. Çary telpek getir-de. Hawa. Aý şu bir goýup gidäýin şu gün diýdi. Aý ertirden turduk welin Iki telpek. iki telpek. Ine, biri ine. Hawa, ine biri täze telpekdir şu. Hawa. Hawa. Ana çepbe bar-a. Hawa, çepbe. Çepbe bir öküzçe getirdi. Hawa. Öküzçe. Öküzçe getirdi. Hawa. Ertesi gün Ertesi gün ine iki öküzçe. iki öküzçe. Biri bize, biri olara. Agyla goýun salýas, ertir iki bolýar. Hawa. Sygyr Biri salýas, goňşy iki jan, ine bolýar. horjun. Ýok, senem goňşy goý, ertir iki bolýarka, onsoň ynha bir keýwanam bir Hawa, owadan Hawa, bir- bolýar biz. Goňşy jan. Ependi aga, a gelne ýeňňe azar etmez sen. Hawa. Siz bi- bi- biynjalyk etdiler, Ýok, bir az- azar bolmaz, az- az- Ana, azar ine, bolmaz. goňşy, goňşy. Şu bara öz zadyň gözüň alnynda dursa gowy-da. Hawa-laý. Şu iki bolandan ýeke bolan gowy-da. Şeýlemi ýa Hawa. goňşy jan? Eý, men goýna gitmeli, ýöräli. Wiý, menem. Otur, a, otur. Düýäm sag Goýna bolma. gitmeli. Ýok, al- Ýok, al- sag bol, Taňry ýalkasyn. Goý. Ýöre, ýör. Ýöre. Goý, Ýör, git, goý, ýör, goňşy. ýör, ýör. Oturaýmaly Bulara näme bolmaý? Sag bol, Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn. Ýok, oturyň-a, ohow, tikgi. Aý, aý, tikgi. Aý. Ýetdik. Şulara oňaraýdy öýtýän. Oňardyk kaka, ikinji gezek Ýa, oňardyk. ikinji gezek. Asyl indi gelmezler. Gyz, Näme? galaýdyň-da ýöne, şeýdip ýör ýör diýip. Dogruda ýöräli, how, ýöräli. Näme boldy goýanymyzda, näme boldy? Indi bir gije goýsaň iki sany bolýar. Gowy, gowy. Birem özi alyp galýar. Sen ýöne 21 sanjak towugyň ýumurtgasyny alanyna 21 günläp ýatyp bilmediň. Muň dagyny ýasap bir ýerine alyp galaýsalar ömür boýy ýatyp bilmeýäň, how. Ondan Näme-de bolsa 21 gün ýatmanyň gowudyr. Ýör ýere. Ýör. Ýör sen, ýör. Bala.